Salam mehman dostlar. Gelin tanışalım gepleşimizin bugünkü mihmani blogger, model. Şeylekem Ilona Emi account'unu yürüdüyen ovadan denen bloggerimiz Ilona bizde mihmançılıkta. Ilona hoş gördük. Спасибо, hoş geldim. Birinci kulena şularyalık gepleşiyor çağırığınız için köp sağ olsun edes Melia, minnettarlığımı bildirgen. Ön bizim gepleşimiz görüyordunuz mu? Gelin tanışalım gepleşimiz. Ava görüyordum. Onda ilkinci sorumuzdan başlayacağız. Ödün, nireli adın, neçinci yıl maşgalan hakkında bir aytıp versen. Men adım Ilona, men 20 yaşımda, özümüm Marvel hayatının mar şehirine. Maşgalamızda 2 kız, men iyi kız jigim, menden 1 yaş kiçi. Ecem kakam, maşgalamız ulu del, yani ağzı bir maşgalamız var. Tuğrama Ilona adın ütköşü kene näme manini anladýar we haýsy millete degişli at bolýar? Men adım Vengriya'dan gelen at. Aslında o näme anlatýar? Nurly diýmek. Yani ýagtylyk getirýän şolar ýaly. Beh, onu dünýä meşhur Elon Musk sen atdyşyň bolýar da, dogry? O şo bolýar. Berekellah. Şu at görýäs tuğlama bizilenem işleşýäňiz Akbede Ota salonumyz bilen. Şeýlekem bir näçe kontentleri alyp barýaňyz ödüňiz. Berjek soragym TikTok'a näçinji ýylda başladyň we näme tergi berdi? Blogger bolmaňyza. Aslında 2 yıldan münnün başladım. Başladım. Ýöne her kim maňa hating ýazýardylar. Näme ýazýardylar? Näde başladım men aslında? Men hype bilen başladım. Yani näme diýdim? Meselem türkmen dilini bilmedik sıraýandım. Aslında bilýän. Aslında bilýärdim. Şo wagtlar kommentariýalara jogap berýärdim. Mekde oturdum. Özüme güýmüş tapdym diýmek diýsem bolýar. Onuň birinji haterim men jigimdi, Ecem bilen. Näme üçin beýdi düşýän, düşme, olar ýalyk zat. Garas hate gelýärdi. Ondan soňra oňdaşyndan patpisklardan hem gelýärdi hate. Ýöne şoň üstüne zato men gallym diýsem bolýar. Garas patpiskim çöpledim şey diýip. Öň bolsa olar men üstünden gülýärdiler. Ecem bilen jigen gülýär üstünden, dogry? Indi bolsa olardan mende pul kani. Pulny sere. Meni olardan pully. Ýöne indi şu wagt конечно же gollaýarlar. Birinji başladım. Ay sebe pulum var da. Davay. Yekkece gollan adam maşa o da men joram şema. Şoňa köp minnetdarlygym bildiresim gelýär. O çyndanam hiç kimi dinleme, diňe öňe diýipdir şo wagt maňa. Meniň dinlemedim. Zato şo wagt jogowy. Tuğalem, ondan hakikaten bir goldaw berýän biri gerek durmuşunda. O da joraňyz da orda mı? Şema, berekellah. Indik soragymyz Ilona. Köp videolar ödüňem düşýän, waýlara da düşýän, şu edýän kontentlaryň maksady näme? Näme maksat bilen düşýän kontentlara? Aslında men kontentim ýaş gyzlara, yani saç öwretmek, käbir videolarda saç görkezýän, nädibetler, gaýrat ediň saçyňyzda beýdip bolmaň diýip videolary başlaýan. Ondan soňra şu makyaj, nädip çalmaly, köp gyzlar bilen oklar. Şolara öwretgen. Arasynda da конечно vlog düşüren bolýan, özgürüm görkezýän. Aras şolar ýalyk. Dogry, tuğrama. Umuman şu ýaş gyzlamada nähili dinan maçlary degişli bolan zatlary öwretýän. Şu kontentler hem düşürýän. Inniki berjek soragym şeýle Ilona. Gowy görýän 3 tanak bloggerin. Haýsy blogger öňe iň ýakyn görýän? Tapawdy ýok, oglarlardan bolsun, gyzlardan bolsun. Bala. Birinjilik bilene Sahra Garajayewa. Sahrany çyndanam gowy görýän, videolaryny görýän, kontentini bir hilek ütköşük mukaýdýän. Durmuşundan goýýar. Ödürmüşüni aýdyp berýär. Hiç zat patpisklardan gidilän ok. Aýtdy. İkincisem Murat Molla. Hedil waýnlar käwagtam durmuşy degişli, manili zatlar aýtdy.
üçüncüsü Mekan Kılıç. Ben mi? Hawa. Ay tuğrama. Sağ ol. Minnettar. Umman 3 tane blogerini o görýän, iýdarlaýan kontentlerini dogurdam. Hawa. Indi berjek sorawym Ilona geljek planlar näme täzelikler bar? Näme täzelikler bar? Putешествовать isleýän, daşal ýurda gitesim gelýär. Tuğlama. Hawa. Köprak ýurt göresim gelýär. Konsertde gatnaşasym gelýär. Hawa. Şolar ýaly kontent boýunça da täzelikler bar. Hawa. Akpetem bilen nesip bolsa täze gowja wizalar gelýär. Doğru. Umuman yurt görmek, yurttaşlarını görmek, o gözel yerlere sinetmek, hem täze kontentleri işlemek doğru değil mi? Esas täzelikler. Berekela. Inni Dünya Çempionatı 2026-njy ýyl Dünya Çempionatı dowam edýär. Men özüme Chelsea toporuna jan koýarlyk etjek. Näme siz? Men Chelsea bar edýän. Zborna däle. Çempionat ýerde Chelsea var dedi. Davay. Sağ Ilona häzirki wagtda 2026-njy ýylyň Dünya Çempionaty dowam edýär. Haýsy ýurdun çempion bolmagyny isleýän ýa-da haýsy komanda jan koýarlyk edýär? 2022 ýyldan bäri men Braziliýa jan koýarlyk etken. Çyndan gowurýan şu komandany zbornany oýunlary gaty gyzykly geçýär. Braziliýa zbornany bar, gaty owadan gol salýarlar bilýäňizmi? Bir hilik Kim esasy içinde haýsy? Nojnicy diýdi, onuň ýeli şolar ýaly terminler bar da şo taýda. Gaty owadan gol salýarlar, men gowurýan oýunçym Neymar. Neymar, ha? Neymar. Tuğlama. Yani travmadan açıl ne? Hawa. Açıldığına. Yani travmadan açılanok. Gynanýar mı? Gynanýar. Şta gıynan ştar oya. Это красивая машина Ferrari? Yok. Bu Sing Chung Swang Sing en MB5. Döne köp sağ ol, gepleşigime gelip sorularıma jogap berýän üçin durmuşumda işiňe sünük arzu edýän. Hawa, spasiba. Size de köp sağ olsun edesim gelýär. Meni çağırýanyňyz üçin. Size de işiňizde üstünlük. Sağ olun. Ene mehman dostlar, şeýle asuda parahat ýurtda ýaşaýanlygymyzda, okuýanlygymyzda, işleýänligimizde ulum mümkinçilikler dördük berýän gahryman arkadagymyzda, arkadagy gahryman serdarymyzda köp sağ olsun aýdýarys. Goý olaryň ömürleri udak bolsun, janlar sağ bolsun, alyp barýan il ýurt bäklikli işlerem elimidama röwaşlyk etsensin. Gepleşigimiziň dol videosyny YouTube kanalymyzda Akbedew Media kanalymyzdan dol görüp bilersiňiz. Indiki gepleşiklerimizde görüşýän çägem hoş sağ olun.